بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما فعلناه ونور ما تلوناه بعد الفضل منا بالفضل والإحسان هدية وصلة إلى روح نبينا وشفيع ذنوبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى أرواح أزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأقربائنا ولمن له حق علينا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل صدقاتهم ونفقاتهم وأحساناتهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Musulman doganlar Essalamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuh. Hak Tebarek we Tagala sizleriň bizleriň bitirýän ybadatlarymyzy, okan namazlarymyzy, eden doga dileglerimizi, zikir tesbihlerimizi, sadakalarymyzy, ýagşy işlerimizi, Hudaý ýolunda bitirip duran ybadatlarymyzy öz ululygy bilen, jomartlygy bilen, fazly keremi bilen Beýik Allamyz kabul edip, Kyýamatyň gününde ýüzümiziň ak bolup, ulakan sylagly mertebelere gowuşmaklygymyza sebäp bolsun. Musulman doganlar, ine bilşiňiz ýaly, Aşyr hajy şu gün ertir geçenlerini ýatlap, hawa, şu musulman doganlaryny, ahun-ulamalary çagyryp, il-gününi, dost-ýarlaryny çagyryp, şolaryň ruhuny şat etjek bolup, Sadaka niýet edip, ynha şu musulmanlary çagyrypdyr, ertirden inşallah sadakasy. Ondan soňra-da şu sadakaň üsti bilen-de şu Pygamber aleýhissalama bir salamlar okadyp, salawatlar okadyp, Resulullanyň ruhuny şat edip, kän bir ulakan sogaplar gazanyp, bir zikir märekäsini gurnamaklygy-da niýet edipdir. Biz-de Allah tebarek we tagaladan dileg edip, Hajy aganyň hemme maksatlaryny Allah tagala niýetine ýetirsin, ähli öwlatlaryna-da Allah towfyk bersin, agyzlaryny bir etsin, kynçylyklaryny, muşakgatlaryny Halygynyň hormatyna şu pygambere bolup duran söýgüsiniň hormatyna çözsün. Berip duran sadakalaryny we berjek sadakalaryny Allah tebarek we taala ullugy bilen kabul edip, o geçenleriň-de ruhlaryny şat edip, gabyrlaryny nurly edip, eger şolar azapda bolsa Allah taala azaplaryny ýeňletsin. Eger rahatlykda bolsa Allah tebarek we taala olaryň rahatlygyny öňküden-de artdyrsyn, şatlyklaryny köpeltsin. Siz musulman doganlarymyz-da Daşdan ýakyndan zähmet çekip, ine şu gysga gijelerde şu musulman doganyňyzyň çakylygyna şu myrady ýetjek bolup, şunuň göwnüni hoş etjek bolup, bu musulmançylykdaky çakylyga lepbeý diýip barmaklyk öz wezipäňizi bitirmek üçin daşdan ýakyndan gelipsiňiz. Allah siziň hemmäňizden razy bolsun. Diniňiz dünýäňiz abat bolup, her bir gadamlaryňyza Hudaý tebarek we taala sogaplar berip, günäleriňiz öçürilip, Her birleriňize şular ýalak bir märekeler gurnap, hawa kän sogaplar gazanmaklygy Alla miýesser edip, ogul-gyzlaryňyza-da towfyk berip, Hudaý tebarek we taala sizleri we bizleri bir takwa hojalygyň başlygy edip, namazhon aýallaryň, namazhon gelinleriň, namazhon ogul-gyzlaryň ýolbaşçysy bolup şolaryň ybadatlaryna gözümiz guwanmaklygyny Alla hemmämize nesip etsin. Çalaja gatalsa oýunlyda. Mikrofon eşidilmeýär. Indi musulman doganlar enşalla hawa Möwlüdi Şerife başlamagymyzdan öňürti bu sulagyň tagsyrylara men haýyş etjek. Hemmäňize-de bir degişli sorag bar şu taýda. Hawa biziň näme her bir edip duran amallarymyz Hereketlerimiz şerigatyň üsti bilen bolup duran suratynda edip duran söwdalarymyz-da ybadat bolýar, gepleşip duran gepleşiklerimiz-de ybadat bolýar, iýip duran iýmitlerimiz-de ybadat bolup bilýär. Her bir edim-gylymlarymyz näme? Ybadat bolup bilýär. Çünki ynsanyň edip duran işleri ýa parzdyr, ýa wajypdyr, ýa sünnetdir, ýa mustahapdyr, ýa mubahdyr, ýa mekrudyr, ýa menhidir, ýa haramdyr. Ynha şu pygyllaryň biri. Inşallah biziň deştaýda edip duran gürrüňlerimiz mümkindir indi mustahap mertebesinden-de ýokarda, sünnet amaly bolsa bolaýmaly ýagdaý. Hawa, parzyň iň ulakany-da näme? Halal lukma. Hemmäňiz bilýäňiz, şu halal lukma diýilýän zat biziň ybadatlarymyzyň kabul bolmaklygy, ybadatlarymyzyň Hudaý tebarek we taalanyň dergahyna äkidilmekligi, Şol halal lukmanyň bereketinden ynha agzalarymyzyň-da bir sagym işlemekligi şu ötük diýýär, bokurdakdan geçip duran zatlara baglydyr diýýär-de. Pygamber aleyhissalam-da aýdypdyr, her bir adamda haramdan bir damja gan töwellüt bolup tapylan bolsa, oňa jennet haramdyr diýipdir, nauzubilla. Bizde şu şübheli zamanda, ynha halal-haramyň bir saýgaryp bolmaýan zamanasynda, Hawa, ýaşap ýören adamlar, indi musulman doganlar biziň-de şu bilmeli zatlarymyz söwdada bir topar hawa kemçiliklerimiz bar, edip duran işlerimiz şerigata dogry gelmeýär. Indi men Ahun agadan etjek haýyşym şu mugarebe diýip bir mesele bar şerigatda. Şu kän bir sorap duran zatlaryňyz özem Ynha bir adama puluny berýär, bir adam-da onuň puluny işledip, şu ikisi, hawa, ikisi-de şondan haýyrlanýar. Biriniň-ä puly işleýär, biriniň-de özi işleýär. Hawa, ynha şerigata dogry bolup, o taýda bir süýthorluk-da bolmaýar, prosent-de bolmaýar. Şonuň ýollaryny, inşallah, düşündirip berer. Hawa. Arasynda düşünmedik soraglaryňyz bolsa, düşünmedik we pähim edip bilmedik zatlaryňyz bolsa sorap bilersiňiz. Allah Tagaladan umyt edýäs. Hudaý tebarek we taala zehinlerimize hawa zireklik ýetirip berip, aýdylyp duran zatlardan pähim etmekligi Allah miýesser edip, etjek ybadatlarymyzy Allah kabul etsin. Ondan soňra-da inşallah Möwlidi Şerifden Bir mukdar okalyp doga dileg ederis inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Hormatly eziz doganlar, hemmämiziň okan namazlarymyz we tutan aradalarymyz we Allah üçin berýän sadaka-ihsanlarymyz Allah Tagalanyň öz keremli dergahynda kabul bolup, din dünýämiz abat bolsun. Doganlar, biziň Ymam Agzam mezhebindäki fykh kitabymyzyň birine Muhtasarul Wakaýa diýýär. Muhtasarul Wakaýany ýazan Ubeýdullah ibn Mesud asly Buharaýy Şerif tarapdan. Şu Muhtasarul Wakaýa ahunlyk kitabynda ýörite ahunlyk okadylanda sapak edip okadylýan kitap. Hanafi mezhepde gaty bir mugteber, ähtibarly bir kitap. Indi şu Muhtasar Wakaýada Kitabul Muzarabeti Muzarabat kitaby diýip bir kitap bar. Muzarabat sözde manasy ýerde ýöremek, safar etmek manasynda. Sözlük manasy. Ýöne muzarabatyň şerigatda manasy bir tarapdan pul, bir tarapdan bir adam puluny bermeli, başga birem. zähmetini çekip, ortada gelen girdeýjini ikä paýlaşmaklyga söz edişip, şertnama edişmeklige muzarabat diýýär. Indi şu Muhtasarda dini meseleleriň köpi ýazylan. Muňa fykh diýýär. Fykh diýmek el-fikh magryfetun nefsi ma leha we ma aleýha. Ýene şu Ubeýdullah ibn Mesud Usuly fykh, ýagny fykyň asly diýip bir kitap ýazypdyr. Oňa Towzih diýýär. Ilki Tankyhul usul diýip bir kitap ýazýar. Şoňa-da şerh ýazýar, Towzih diýip. Şo Towzihde-de özi açyklap berýär, fykh diýýäni bir adamyň dünýe we ahyretde öz nebsine, ýagny özüne peýda bolan zadyny we dünýe ahyretde özüne zyýan bolýan zadyny öwrenmeklige fykh diýýär. Meselem, dünýäde haýsy zatlar bize peýda berýär, ahyretde bize haýsy zatlar peýda berýär, şony bilmek. Dünýäde haýsy zatlar bize zyýan berjek, ahyretde-de haýsy zatlar bize zyýan berjek, şo zatlary öwrenmeklige fikh diýýär. Onda dünýe we ahyretde adam özüne peýdaly we zyýanly bolýan zady öwrenmekligine fikh diýip aýdylýan eken. Biz şuny bilmek her bir adama näme bolup dur? Parz bolup dur. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadysynda aýdýar: "Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin we muslimatin." Her bir musulman erkek we aýala ylym öwrenmek parzdyr diýýär. Ylym öwrenmek diýdiginden pygamberimiziň maksady her bir adamyň alym bolmagy, ahun bolmagy, ulama bolmagy parzdyr diýdigi däl. Ýagny öz başyna haýsy bir mesele düşende şo meseläň çözgüdini bilmekligi parzdyr diýdigi. Meselem bir adam şu wagt käfir bolup, ozal käfir adam, meselem 30 ýaşyna geldimi, şu 30 ýaşyna gelen gününde musulman bolaýsa, aýdaýly gündiz sagat 12-de musulman bolsa, Sagat bir bolup ikiň ýary bolanda indi namazyň wagty girýär-de. Şoňa ilki täretiň ylmyny bilmek parz. Istinjäň ylmyny bilmek parz. Täretini gylyp bolýança namazyň ylmyny bilmek parz däl. Eýýäm namazyň wagty geldimi, namazyň ylmyny bilmek parz. Ikindi gelse ikindiň ylmyny bilmek, agşam gelse agşamyň, ýassy gelse ýassy namazynyň ylmyny öwrenmek parz. Näme bilen bozulýar, näme bilen düzülýär, şu zatlary näme bilmek parz. Aýdaýly, bäş aýdan soň şu adama araza aý geldi, onda araza aý gelse arazaň ylmyny bilmek parz. Nädende araza dogry bolýar, nädende nädogry bolýar. Nähili edende arazasy bozulýar, bozulmaýar. Şu zatlary bilmek parz. Indi tä daýhan adam ekin ekip üşürini alýança, ýagny hasylyny alýança şoňa üşüriň ylmyny bilmek bar däl, indi üşür berjek bolsa, ýa bir adam baý adam bir zekat berjek bolsa, şo zekat bermeli gününe çenli zekadyň ylmyny bilmek bar, şo zekat berjek gün bilmek bar däl, zekat berjek gününde zekadyň ylmyny bilmek bar. Zekat näme? Näçeden näçäni bermeli, kime bermeli, näme niýet bilen bermeli, haýsy adama berende dogry bolýar, haýsy adama berende nädogry bolýar, şo zady näme bilmekligi parz. Meselem, şu wagt namaz okaýas, namaz okan wagtynda meselem bir adam ýel çykaraýsa, şo ýel çykaranda täretiniň bozulýanlygyny, täreti bozulsa namazyň bozulýanlygyny bilmekligi parz. Ýel çykaranda täretiniň bozulýanlygyny bilmese, namazynyň täret bozulýanyny bilmese, namazynyň bozulýanlygyny bilmese, oň okan namazyndan peýda ýok. Garaz, gepiň keltesi, her bir meseläň üstüne gabat gelende adamyň aslynda edýän işi Ýa haramdyr, ýa halaldyr, ýa mekruhdyr, ýa mubahdyr, ýa edip oturan işi Hudaýyň seň üstüňe ýükleýän parzydyr, ýa wajypdyr, ýa sünnetdir, ýa mustahapdyr. Ýa-da edip oturan işiň ybadatyňy bozup oturan bir zatdyr. Şondan boş däl adamyň edýän işi ýa parz iş edip oturandyr, ýa sünneti, ýa mustahaby, ýa mubah işi ýerine ýetirip oturandyr. Ýa haram iş edip oturandyr, ýa mekruh işi, ýa halal işi, ýa bolmasa bir eden ybadatyny köýdürip oturan bir iş edip oturandyr. Indi şonuň ýaly indi şu wagt aramyzda meselem söwdagär oglanlar bar. Söwda diýilýän zadam näme, köp pul isleýär. Bir adamyň özünde ýeterlikli pul bolmaýar. Pul bolmasa ondan näme ikisi goşulyşýar-da, başga biri pul berýär. Söwdagär adamyň özünde pul bolsa bolany, bolmasa-da başga birinden pul alýar. Indi söwdagär adamyň özünde pul bolup, başga birindenem pul alyp, ikisi goşulyşyp işlese oňa şirket diýýär. Ýagny şerikli söwda etmek, oň meselesi başga. Aýdaýly mende pul ýok, bu neme Aman agada-da pul bar, Aman aga maňa pul berýär, menem şoň puluny alyp, şoň puluna söwda-satyk edip, zähmet çekip, girdeýji gazanyp, şo gazanylan girdeýjini ikä bölmeklige muzarabat diýilýär. Düşündikdämi? Şony söwdagär adamlarda bolýan zat, käbir adam pul berýär, iş edenak, ol adamam näme, işini edýär, gazanç gazanyp getirýär. Indi şu iki zat, şu söwda şerigatda dogry. Indi söwdagär adamlara şunuň ylmyny bilmek, şu işi edýän adamlara. Şunuň ylmyny bilmek haýsy ýagdaýda dogry, haýsy ýagdaýda nädogry, şunuň ylmyny bilmek näme eken? Parz bolup durýar. Indi inşallah şuny aýdaýly. Muzarabat diýmek sözlük manasy ýeriň üstünde ýöremek we sapar eýlemek manasynda, sapara gitmek manasynda muzarabatyň bir manasy. Ýöne şerigatda muzarabat hiýe akdu şirketin fir-rabhi bimalin min rajulin we amalin min ahar. Muzarabatyň şerigatda manasy, bir adamdan mal, mal diýdigi pul. Bir adam pul berýär, ol bir adamam amal edýär, ýagny söwda-satyk edýär. Şo ikisiniň eden işinden netijeden gazanandan girdeýjide ikisi şerikli bolup işlemeklige näme diýilýär? Muzarabat diýilýär. Peýda şärigine işlemek-de. Pul menden, iş senden. Şu şerigatda dogry zat. Ine şu etmek, we huwe ida'un ewwelen. Meselem aýdaýly, men saňa on million pul berdim. Şu pul beren wagtynda şu saňa amanat. Entäk görýäňmi sen alyp, dessine işe turup gideňok-da, söwda gideňok, şu eliňe wagtynda şu amanatlaýyn bermek. Tä işe girişýänçä. We tewkilun inde amelihi. Sen indi puly aldyň, baryp meselem şu pul bilen sen ýer ekjekmi, ýa sen şu pul bilen söwda edip bir zat gazanyp getirjekmi, maşyn satyp girdeýji getirjekmi, sen şol pul bilen baryp iş işlän wagtyňda seni men wekil tutdugym. Görýäňmi, şu puly işletmäne men seni wekil tutdugym hasaplanýar, ikinji derejede. Eýe-de. Hawa. Tewkil diýdi, işi saňa tabşyrmak. Bar-ine şu puldan pylança zat satyn al-da gel-de, girdeýji gazan diýip, öz etmeli işimi, eger ol etmese men öz pulumy özüm oborot etmeli-dä. Ine şony saňa tabşyrmak. Bak başda eliňe berende eliňe amanatlaýyn bermek hasaplanýar. Şu amanat. Indi muny näme üçin amanat diýýär? Birden-de eliňe berdim sen işe gitmäkäň şo pulum pul gürüm-jürüm bolup ýitäýse ýa ogurladaýsaň indi şoňa sen bilgeşleýin ogurladan bolsaň tölemeli, ýok gowy gorap sakladyňam ýöne ýitirdiň, aldyrdyň, çaldyrdyň onda tölemeli däl. Şunuň amanadyňam öz bir hökümleri bar-da. Amanada hyýanat etseň tölemeli, amanada hyýanat etmän gowy saklan ýagdaýyňda-da eliňden gidirseň, tölemeli däl. Şoň üçin aýdýar, entäk sen işe girişmäkäň, men seň eliňe meselem diýeli 10 müň dollar pul berdim, me zähmet çek şu pul bilen, bar gazan-da getir, girdejisini ikä böleýin diýip berenden soň şu eliňe beren wagtymda şu amanat berdigim. Ondan sen şu pul bilen baryp işe girişseň, baryp söwda-satyk edip otyrkaň, men şu işi saňa tabşyrdygym bolýar. Indi eýýäm bu wekilçilige girýär. Üçünji, we şirketun in rabiha. Hudaý berip senem işläp zat edip şondan peýda göräýseň, Meselem, on müň dollary on bir müň, 12 müň dollar edip getiräýseň, eýýäm peýda gören ýagdaýyňda bu söwdamyz, bu ýagdaýymyz näme bolýar? Şirket bolýar. Ýagny eýýäm peýdasynda şärikli bolmalyda biz. Başda amanat goýmak, sen ondan işe başlanyňda ol saňa iş tabşyrylmak, üçünji derejede indi peýda gördüň, peýdasyny görenden soň paýlaşýaň-da. Eýýäm bu näme? peýdasyna şärik bolmak bolýar. Men eýýäm şo puluň peýdasyna şärik bolýan. Dördünji ýagdaý, wa gasbun in halafa. Eger-de şu puly beren adamym, işlemeli adam, Men, meselem, puly beripdirin, maşyn söwdasyny et diýip. Puly beripdirin, gap-çanak söwdasyny et diýip. Puly beripdirin, meselem, belli bir iş et diýip beripdirin. Ýa şu pula sen jaý sal-da, sat-da, şoň girdeýjisini ikä böleli diýsem, bulam meň et diýen söwdamy etmäni başga bir söwda edýär. Meselem, men maşyn söwdasyny et diýsem, bulam baryp Dubaýdan näme, maşynyň aýagyny getirip satýar ýa zapças getirip satýar. Eýýäm meň buýran buýrugyma tersikdi. Şol sebäpli bu eýýäm seň beýtmegiň gasp bolýar. Gasp diýdigi meň pulumy görer göze basyp almak bolýar. Sebäbi meň diýenimi etmediň-dä. Görer göze basyp almak bolýar. Indi basyp almak bolsa, bu gasp bolsa, eýýäm sen indi şonda birden bilip bolmaýar. Senem baryp, men-ä maşyn söwdasyny et diýsem, senem baryp zapçasy getirip sataýsaň, onda-da sen bataýsaň, ýitgi çekdiň kän. On müň dollaryň on müňünem gidiräýdiň-dä. Indi olam peýdada şärikli bolan zyýanda-da şärikli bolmalyda. Ýok sen meň diýenimi etmediň-dä. Şonuň üçin on müň dollaryň on müňünem men saňa töledip alaryn. Görer göze basyp almak diýilýän bir höküm bar. O basyp alsaň sen zyýan gör, görme, sen şo pul tölemeli. Indi şonuň üçin peýda şärigine pul alyp.